Salam mehriban yurttaşlar, salam eziz ildeşler. Ine şuun sizin bilen ýene-de şu bizim ekrana çykyp bir arada bolmamyzyň esas sebäpleriniň biri şuun köwün Türkmenistanda bilimiň ýoklugy, bilime ýatyrylmaýandygy, ýaş neslimiziň bilimsiz bolup ösüp barýandygy barada bir temany ortaga atdyk watandaşlar. Şonu öz pikirlerimizi size ýetireldik şuun ýene-de ekranda. Hoş geldiňiz aziz kardeşler. Şunem Türkmenistan şu ýerasty, ýerüstü baýlyklar boýunça her ýere çykanda bir kanun hökümet ýetirdi. Oşodurlar içindäki Türkmenistan hökümeti nire çykdy? Şu Türkmenistan has baý bir ýurt ýaly etip görkezýär. Çünki o ýurdun tebii baýlyklar boýunça 4-nji ýerde durýandygyny her tapar övünüp öňe çykarmak bilen özüni görkezýär da. Ýöne şunun arkasynda şu gelen ýerasty, ýerüstü baýlyklardan gelen girdejileri bilime ýatyrylýarmy bizim şuun köwünde Türkmenistanymyzda. Emma şoňa garamazdan ýaş neslimiz bilimsiz bolup ýetişýär da. Bilimsiz. Hiç ýeli bilimiň ýoklugy şu Türkmenistanda internetiň ýoklugy bilen balanşdyrsagam has yerlikli bolarmy diýip şuun köwün size ýetirmek isleýäs watandaşlar. Ogusan kardeş el galdyrdyňyz baş üstüne. Salam kardeşler, salam Uğdili. Gaty dogry gowy temany aldyňyz. Hakykatdan geljek döwletiň bir gelejegi bir nesildir. Bu nesiliň esasy önem berilmesi bir ýurdun ayakta durmasy eýitimidir. Bir ýurt ayakta durmak üçin ýa ösmek üçin eýitime baglydyr. Şu wagt biziň nesilimiz, çağlamyz hiç ýyl bir eýitimden gaty pes, gaty bir aşak seviýede. Sebäbi biziň hökümet bu çağalaryň gelejegi üçin hiç ýyl bir alada edilen opdy. Ýa-da alyp görüň, haýsy mekteplere barsaňyzam ilim bilime ne boldur? Ýa-da biziň özümiz okap gaýdan kitaplanmady şu çağlarymyzda okap ýöre ýene-de. Bir de şularyň tuwletlerine girip görüň. Nähil tuwletleri içine girir ýaldarlar. O çağı o yerden çıkan soň nähil bir ilmli bilimli çağı bolup geçecek. Bir döwleti ýok etmek üçin hiç wagt atomly bomba geregi ýokdur. Eýitimi nola düşürseň o döwletiň özi ýok bolup gidýändir. Şu wagtda çağlardan soraýan da ulanyň soň näme boljak diýseň Türkiýe gidip işlejek diýerler. Ýa-da biziň çağlarymyz şu wagt bazarlarda araba sürüp berendirler. Şularyň elindäki ýa-da öňünde goýjak bir hiç ýyl bir maksady ýa arzuwy ýa bir gelecekde nähili bir özlerini geliştirip nähili bir uladam boljagy barada hiç ýyl bir akyllaryndan geçen şularyň elindäki ýa-da bir beýnisindäki arzuwy alypdyrlar da. Sebäbi şularda hiç ýyl arzuw, höwes ýok. Sebäbi çağlaryň iýjegi alada. Şu wagt enatalar çağlaryny taşlap ýurdun daşyna gaýdýar. Ondan şular barada hiç kim alada eden oklar. Biziň millet çağaň diňe garny doýursaň bolýam diýip düşünýär. Çağaň garny doýany bilen ona bir eýitim berdiň däldir ýa bir terbiýe berdiň däldir. Sen ony gowy mekteplerde diýip ýa-da eýitim almak üçin bir sen öňçülük bilen bir özüňe bir ýetenegiň bolmaly. O da biziň özümizde de bolmadyk. Özümizde de ýok. Şu wagtda 20-nji asyrda biz internetsiz gezipdiz. Biziň çağlarymyz. Mekteplerde hiç ýyl bir eýitim ýok. Molumlaryň özleri ahlaksyz. Özleri bir ruhnamany gutaran nesil da. Odan bularyň öwreden okuwçylar nähili boljak?
Ne buların adamdy 30 ýyldan soň buların nähili bir nesil bolup geçişekleri bular ýaşamasa görüp bolar ýaly däl şu wagt bilen. Eräbi enesiz, atasyz, eýitimsiz bir ýetişen bir millet ýa-da bir nesil diýeň. Şular gaty howply bir ýagdaýda. Bulary nähili edip gelecekde nähili edip bir eýitim berip, nähili edip bir ýetişdirmeli. Ine şu zatlara bilim ministrligi hiç şeýle seredilen ok. Ne ýurtdaşyndan kitaplary perewod edip, terjime edip bir ýurdun içine kitaplara salan oklarda. Näme sebäp? Buruk diýe. Sen buruk bilen etmeli. Ine bir döwletiň adalaty, hukugy milletin elinden alnanda nesil yetişmeye, halkamşylar ýaly degradasiýa bolýar eken. Şoňa biziň gözümiz ýetdi. Muňa da millet bolup ayağa kalmaly. Bir millet azatlygyny berilýän däldir, gazanyp alynýandyr. Gazanyp alynsaň süýji bolar. Hem de gora bilersiň. Goramaň üçin hem göreşmän gerek. Gazanmaň üçin göreşmän gerek. Göreşeň tamam, onu goramaň gerek. Ne biz garasyzlyk berildi diýip biz gora bilmedigimizi düşünip sebäbi özümiz gazanmadyk. Gazanmadygymyzy düşünip şu wagt nesillemeden bolup beren günümi özümiziň hem şu wagt ýurdun daşynda sergerdan bolup berişimiz. Onuň munyň işiginde gulçuluk edip berýär. Ine biziň gelecekde nesillemiz nähili boljak. Iň bulu sorak şey. Bugün biziň $5, $3 gazandygymyz pul däl. Ya bilen garny doýurdygymyz bilen bir günni geçirdigimiz bilen bir neme däl ýani. Utardygymyz däl bir nesili. Ya ulur katastrofan öňünde dudaşypatşy ýurt. Şundan millet bolup biz çağlarmadan halas etmeli. Sebäbi biz çağlarymyzyň öňünde ulur borç gelecekde olaryň öňünde nähili hasap berjegimizi özüm bile düşünüp bile mokda şoňa aklym getirip bile mok. Şularyň öňünde nähili bir jogap berjegmi. Sag boluň, men jemledim. Ýene şunu ýetýän. Sağ ol Oğuzhan kardeş. Fikirlerini paylaşan için. Arslan kardeş baş üstüne söz bereli. Sağ olun Ajahan hanım. Esenlikler, ildeşler. Bizlerden şu bilim hakkında kän öňem gepleşikler, gürüňler boldy. Beýle kardeşlerimiz, ýaşlylarym, Sapara, Almradağda hem kän bu zatlaryň üstünden durup geçdiler de. Indi şu taýny aýdyp geçesim geldi. Ne ildeşler özümüz hem daşarıda çıkan wagtymyz ne kanun, ne hukuk, ne öz hukumumuzy, hakymyzy bildik. Daşarıda çıkmanda da Türkmenistan içinde de kän kösendik şunun ýaly meselelerde. Daşarıda çıkan soň köp zada gözümüz yetip hakyň hukugyny bilmeli ekeniň, öwrenmeli ekeniň diýdik de. Indi şu zatlary biz düzeltmeyimiz gerek. Indi bu zatları hem ne edip düzeltiriz? Şu zatlaryň gürüňini edip nesillerimize özümüz bilgini, düşünjeni, hak hukugyny öwredip şu zatlardan çıkmasak biziň nesillerimiz hem edil biziňki ýaly gulçulukda bolady da. Biri bir $300-400 pul beremän diýse maşgalasyny taşla gelip ýyllar boyu hyzmat gulçulukda ýürýärdi. Öz ýurdumuzda umasyz pulumuz hem bar, baýlygymyz hem bar. Asyrlap ýetýän trilyonlap pullarymyz hem bar. Hemme zatymyz bar gepin kıskasy. Ýekece hakymyzy, hukukymyzy bilmeýänimiz üçin muny hem neme hamala geregi ýok ýaly edip giredýäs biz. Emma her gün şo bilen garşylaşýas, hukuksuzlyk bilen, haksyzlyk bilen. Ben açak otanım şonuň üçin şu zatlaryň gürüňine diýesde. Edip bildiğimizden izimizde kalan yaşlarımızı öğretelim, düşündürelim de şu zatları. Seredin mektepte bilim yok diyes. Elbette bilim yok.
berilmeýär. Bilkaslayın uzaklaştırılýar. Mene meselem çağalara kompüter sowgat edilýändir. Emma Türkmenistanda internet ýok. Näme üçin bu kompüteri berdi? Bizim çağalarymyzy aldamak üçin, hamala bilim bar ýaly edip görkezmek üçinle. Emma aslında o kompüteriň arkasynda ummasyz pul gazanýarlar. Indi bana mesela meniň çağama o kompüter berip ona bilimden uzaklaştyrylany gerek däl. Hamala eline banan berip onu bagtly eden ýaly. Maňa seniň beren kompüteriň gerek däl. Meniň çağama ýa ildeşlerimiziň çağasyna bilim berenin gerek. O adam ýok sizde. O bolsa da bilkaslaýyn bermeýäňiz. Bu diýmek näme? Ýurtda bir terör rejim, halka garşy oturan bir ullakan terör rejim var. Ondan soň arada gürrüň etdim ýurdun içinden. Soň näme diýere çağalar? Hal 6-njy klasmy? Diýär. Tarık sapakta dedi, din hakda gürrüň berdi dedi. Aýtdym, kaçy sapakta diýsem, Türkmenistan taryhynda dedi. Muňa seredim. Türkmenistan taryhynyň içinde din nämşe dedi. Näme gürrüň berdi diýsem, peýgamber bolupmuş, ýazy bilmekmiş, soň perişte muňa ýaz diýse ýazy gidipmiş diýip şoň ýaly zatlar çağalara din öwredip oturlar. Sen özüň konstitusiýaňda din bilime aralaşmasy, ýa-ni bilime garşmasy gadagan diýip dursun. Bu taýda da ýuwaşlyk bilen çağalara mektepde din öwredesler. Bu näme diýmek? Bu döwletsizlik demek. Döwlet funksiýasyny ýerine ýetirilen ýok. Umuman döwlet däl bu. Bular terör rejimi. Häzirlikçe jemledim, sağ olun. Sağ ol Arslan kardeş. Muhammed kardeş başladyňa söz bereli. Sağ olun sözleriniz üçin. Indi biz häzir nämen gürrüňledýäs? Bilimiň gürrüňledýäs ýa-ni bilimi kimler üçin gürrüňledýäs? Öz çağalarymyz üçin, ýani Türkmenistanyň geljegi üçin, geljek nesiller üçin gürrüňledýäs. Bu ýerde häzir biz şuňky ýurdun içinde häkimiýete ýelä oturan bir kanun hökümet bar-da, şulardan bir zat garaşylýar aslında bir bizim aňymyza oturan düşünje däl, beýam halk köpçüliginiň aňyna oturan düşünje. Şular etmeli diýip. Ýöne bir zady bilmeli, belli bir wagtyň dowamında biz şol şuňky hökümeti ýurdun içinde häkimiýete ýelä oturan bir kanun hökümeti biz kemçiliklerini aýtmaly bolsun ýa bir hakyky ýüzlerini tanatmaly bolsun. Halk köpçüligi adda kanda bir düşünjeye ýa boldy. Ýöne indi mundan soňky ädilje adım ähli ýurtdaşlarymyz üçin ädilje bir möhüm adım şu bir kanun hökümetiň ýurdun geljek nesilleri üçin hiç zat etmejekligi gaýtam tersine şu gelýän nesili näçe jahillaşdyrybilse, näçe bilimsizleşdiribilse, şonça da bularyň behbidineligini biz göz ýetirmeli. Ondan bir enata hökmünde eň nähili waýdyn eň bir ýakyn alada edibiljek kim? Öz çağalar hakynda. Her kim öz çağı hakynda nemesin, alada etsin, pikir etsin. Ýene de şol ýankyalak men öz çağamyň aladasyny diýen, şu alymly bilimli ýetişmesini isleýän diýip gidip Türkmenistanyň içindäki şu wagtda satlyk mawlumlaryň, satlyk professor adında Koşudurnaň içindäki professorlaryň eline öz çağalaryny tawşyrýan enatalar pikirlenmelidir, ýene bir gerek. Biz çağamyzy kimiň eline tawşyrýas, onuň şeýle de tawşyrlanok, özüňiz bilýäňiz. Ähli halk bilýär. Şol haýsy institutda ýa haýsy universitete girjek bolsaň,
näçe nemedilýär. Bahaty näçe şoň girmek üçin. Pul berip, mesela para kän aýdýandyr, pul berip öz çagalarymyzy biz bilimsizleşdirýäs, körde hine diýäs. Mesela şu ýurdun içinde esasy aglaga bölege ýa-da iş öndürýän, düşünje öndüribiläjek bir gatlagam ýurdun daşynda. Şu Ýewropa ýurtlarynda, men Germaniýada esas köpürak şuňal wakalara gawat geldim. Mysal üçin goňşular arys şikaýet etse, goňşumyz çagatyna eziyet edýär ýa çagatyna sereden ok, çagaty şonuň iýdegsiz diýse, şo çagany gelip enatasynyň elinden alyp gidýärler. Sen buňal çaga ýetişdirmäne intek neme däl diýip, ukyp däl diýip enatasynyň elinden çagany alyp gidýär döwlet. Ine döwlet bolanda nähilek bolýar. Döwlet näme esasy ünseriýär, näme esasy goýum-goýýa ýatyrym edýär, geljek nesile ýatyrym edýär. Şoň hasabyna da ýurt güýçlenýär. Ýurdun içinde näçe alymly, bilimli, dünýä garaýşy giň ýaşlar köpeldikçe ýurt şonça güýçlenýär, şolaryň hasabyna güýçlenýär. Indi dünýäň ösen ýurtlarynda eger şuňaly bir hereketler bolup duran bolsa, indi biz öz ýurdumyzda deňeşdirelik. Bizde näile bir sany oýnatky koşadyrnyň içindäki prezident bir-biriniň arkasynda getberen arkaly bular öz portretlerini astyrýarlar. Bu adamlar ol mektepde portret asmaga beýledi dursun, bular bir ýönekä bir miwe satylýanlar ýok. Nemesinde de öz suratlaryny astyrmana münasip däl bular, laýyk däl. Ýöne ýurdun içinde şoňal uly bir nemeler gidýär. Geljek nesile garşy duşmançylyk bar. Ana şularda. Biz şu göz bilen seretmeli, şonda biziň nemelerimiz, pikir düşünjelerimiz, garaýşlarymyz üýtgäp başlaýar. Biziň geljek nesilimiziň 30-35 ýyldan bäri ondan agaryny hasap etmeli. 30-35 ýyldan bäri biziň ýaşlarymyzyň, nesillerimiziň, çagalarymyzyň iň ganym duşmany häzir ýurdun başyna ýelap oturan bir kanun hökümet. Oň başga bir nemesi ýok. Oň başga bir açıklamasy, düşündirilişi ýok. Onuň biz şu günümizden mysal almalyň danym 30 ýyl bundan öňki günümizden mysal alaýyn. Ene şol 90-njy ýyllarda mektep okuwçysy bolan ýa çagalar wagyna gidip beren çagalar häzir ul adamlar, bularyň hem çagalary ýetişdi, akdyklary ýetişdi hatda diýip biler. Ene şular häzir nähilek bir ýagdaýda, nähilek bir şertde deňeşdirmek gat kyn däl. Ýurdun içinde gezip beren bardyr, belki bir kösençilik içinde galanam ýurdun daşynda hyzmatkarçylyk dediňe. Haýsy bir ýurdun daşyna çykyp bir Nobel premiýa aldy ýa-da dünýäde tanymal bir eserleriň eýesi boldy. Ýokdur. Diýmek ki 30-35 ýyldan bäri biziň neslin bilimsizleşmesi üçin, jahil bolmasy üçin, ýani iň bir dünýä ýüzünde iň bir pes bir millet bolmasy üçin işläp oturan bir garşymyzda bir kanun, bir topar bar. Şu zatlary birinji bilen göz ýetirmeli, ondan soň oňa görä biz pikirlenmeli çagalarymyzyň geljegini. Men jemledim, sag bolun. Sağ olun Muhammed kardeş. Atı doğru belläp geçdiňizden şu Türkmenistanda adalatyň, hukugyň, kanunyň, konstitusiýanyň işlemeýändiginiň anyk subutnamasy da şu 30 ýyl bäri, 35 ýyl bäri nesillerimizi şu has bilimsiz goýan şu hukugyň jenaýetkär bir öňümizde başlatan ýerde oşo durmak içinde hökümet bar. Oşo durmak içinde hökümetem diýip aýdyp biljekler biz oňa. Şu ýaş nesli bilimsiz goýan jenaýetkär bir topar bar.
öňümizde. Şolardanam indi hasap soramaly wagty geldi vatandaşlar. Sebäbi biz 3 neslimiz biz onun ýa-ni Muhammed kardeşim birleşýäli, onun aňyrsyn hasap etmesek, 3 neslimiz ýa bilimsiz bolup özleriniň günlük bir iýmiti üçin çörek gazanmak üçin Russiýa, Türkiýe ýaly ýurtlara çykmaga başlady. Şolarman aglaba köpüsi 30, 35, 40, 45 ýaşlaryndaky şuňky gün bir iş adamsy bolup ýa-da bir önüm öndürjek ýa-da bir özüniň oýlap tapan bir nimesini dron diýelimi ýa başga bir şoňa meňdeş zatlary öndürüp bildik ýaş neslimiz şolar. Näme üçin diýsem, şolar bilimsiz galdy. Şo ýüzdenem başga ýurtlara çörek gözlemek üçin, çörek gazanmak üçin, günlük bir iýmit üçin çykmaga mejbur boldular vatandaşlar. Leyla kardeşimiz el galdyrypdyr baş üstüne. Leyla hanım. Sağ bolun. Salam kardeşler. Men özümni yaşlykymy aýtsam da, biz ene yaş wagtymyzda mugallimlerimiz hem jahil edi. Mugallimlerimizden hem korkar edik. Önce çağalykymyzda ýa-ni ata-enamizden hem korkar edik. Ondan özlerimizden olarak ağalarımız, epkelerimiz olardan korkar edik, korkuzyp saklaganlar bizani. Sadike barsak sadikde ýa-ni töçalaryň korkuzady. Şundep korku astynda bolduk. Ondan soň mektebe bargandan soň mugallimlerden korkmakka garadyk. Kız bala ne bolmaly? Ya tertipli bolmaly, ýene bir zat hünerli bolmaly dep hullas bizlere bir dogry düzgün ne bermediler, bilim bermediler. Paxta sebepli bir taraftan paxtaga gittik. 4-nji klasdan paxtaga gittik. Orada da doňup nätip paxta arkaly bilimsiz kaldyk ýene-de. Doňup şunu ettirip geler edik bize. Mugallimlerden korkkanymyzdan paxtany terer edik. Doňsakam nätsekem. Ondan soň kesel bolup galar edik. Klasdaşlarymız hem şunu diýedi da, hemmeçki. Yaş bolgandan soň ýa-ni başta kalın giyinip barmydylar, şundan kesel boladylar da. Şunu ettirip ana şu paxta arkaly bize ne bolduk? Bilimsiz kaldyk. Indi hazırgı nege karaganda hazır çere dep bilimsiz kalıp ýatyr çagalarymız, akdyklarymız. Ulanam korku astynda saklaýdylar. Şu kız balany köpinçe korkuzyp saklaýdylar da. Bilim gerek miydi? Kız balaga okumak gerek miydi? Kız bala ýa-ni iş ürgenmeli, nege turmuşa çykady. Orada iş etmeli, nahar atarmaly dep şundyn korkuzar ediler. Osun al bize mektepni kutargandan soň turmuşa çykdyk. Turmuşa çykkanda da orada kaynana, kaynataňdan kork, eriňden kork. Hullas korka bize de ne kaldık? Ýa-ni bilimsiz kaldık. Hiç yerde okumadyk hem. Okuşa girmek üçün hem şunçaly pul gerek boldu. Şundyn ýagdaý boldu da. Bu hemme zatda ayal kızla ne bolady? Horluk çekedi köpinçe. Horlanady onu ayal kızla. Otur. Ulu adam gepleýände geplemeli emas. Ya erkek adamın yanında geplemeli emas dep hiç yerde gepletmeyin bizeni korku astynda sakladylar. Ana şunday ki hazır amine
bizen yurtumuzda çağala, kızla, näläni bilimsiz koýdular, çağalany Özbekistanda bolsa kız başkalany okutyňla bilimli bolsun. Ne üçin dese çağalardan bilimli bolady. Hem dese özüni özü başgaryp bilediň bolady. İş işläp özüni özü nätip biledi dep, agyryny ýeňelitip biledi dep okutadylar başga yurtlarda. Bizlerde bolsa nabarot tersine ýagy ayal kızla okumak gerekmidi. Bargan yerinde iş bilse boldu dep anşynda ýetediler. Eri bakady dep. Hazır er barmy? Erkeklerimiz hem ürkek bolup gitken. Ayal kızla özüne özü bakmaly. Maşgalasyny hem özü süremeli. Şunday ýagdaýa geldi. Ana şonuň üçin indi bizeni yurtumuzda ýaňy çağalany bilimini östüriş gerek. Şonuň üçin taza Türkmenistan kurgandan soň bilimli tejribesi aşkan tejribeli mugallimleri getirmelimiz bize. Aslında mugallimlerimizden okutmalymız. Mugallimlerimiz özlerinde bilim ýok. Üçin dese ola pul bilen gutargan institut diýmeli, uçilişe diýmeli, şunday ýerlerde okuganlar. Onday bir ýaňy okugan emesler, bir dogry düzgün bilim algan emesler. Şonuň üçin bize taza Türkmenistanymyzda Huda halasa bilimli näläni eklemelimiz, tejribeli mugallimlerni, doktorlarny, şunda çağalarymyzy bilimini aşdyrmalymyz. Bolat sağ bolun, şunu aýtyn dedim. Sağ olun Leyla hanım. Gaty dogry belläp geçdiňizden şu başga ýurtlaryň geçen gepleşiklerde de aýdyryp geçildi da şu neme diýmek. Finlandiýanyň bilim sistemasy ýaly ýa-da Ýaponiýanyň başga da şoňa meňdeş öfen ýurtlaryň bilim sistemasy ýaly biziň hem ýurdumyzda täze Türkmenistanda şolar ornaşdyrylmaly diýip aşağı çyzyp belläp geçdiler kardeşler. Şu ýerde Bahar hanım ýa Arslan kardeş el galdyrdyňyz aýtyňyz öňürti. Men galdırdım. Ya Aslan Leyla işte hanım olsa- belläp geçdi. Belki ona söz Arslan- berersin. Aslında deme işte olsan al sen. Men deme. Uzunrak tutacakdı siz mi Bahar Hanım? Neyme? Deredin, şu hazır yurdun içinden bir iki yerden eşittim de, şu ikinci adamdan eşittim. Neyme, Belarus'a işe uğradılıp, iş varmış deyip işe uğradılıp durmuş deyip. Şimdi neyme diyecek olan da temadan daş olsayım, bu şunun bağlı, bilim bilen bağlı yerini aydıp geçmek isteyen de neme için Belarus'a gidiyor oturan iş için. Türkmenistan'da işsizlik nemeden, bilimsizlikten. Bilimimiz bolan olsa, yani mektep dövrü bilim kakbolojunu alan bolsak, çünkü yalı işsizlikte neme sebepten bu işsizlik deyip bir sorak bilerdik. Durhanı, bunun yalı işsizlikte öğretip bular bu hekmet başındaki oturan cenayetkerler işsizlikte öğretmeye hakkı var mı? Benim özümün tebeki hakkım var. Ben sağlıklı yaşamaya, maddi taraftan обеспечен deyin, yaşamaya hakkım var. Sağlıklı yaşamaya hakkım var. Maşgalamın arasında yaşamaya hakkım var. Yani bahtlı durmuşta yaşamaya hakkım var. Bunu almaya elimden hakkı var mı bunların? Ya bunlar bunun yalı bana ağır durmuş çizip berer yalı bunların
Bunun ýaly karar almay haky barmy diýip sorardyk eger bilgimiz bolan bolsa. Häzir Belarusiýa gidip işe. O taýda hem uruş başlasalar bularyň Putin kakasy. O taýda ýanky bilgisizlikden özümü başga birine ulandyrmaýan diýjek bolýan-da. Bilimiň önemli ýeri diýjek bolýan. Indi ildeşlere de näme diýesim gele turan ýeri çağalaryňyzdan 1-nji klassdan ta hazır 12 ýyl näçe ýyl 11 ýyllykmy hemmejinden sorap görüňäni size mektepde hakyň, hukugyň, bu konstitusiýa, bu beýle zat, bular beýle zat. Seniň şu taýda hakyň bar. Bu daşara çıkan soň hak hukugyň beýle bolýar. Yani şu zatlar öğredilýärmi diýip bir sorap görüňler any çağalardan. Asla yok, öğredilmeýändir. Yalandan konstitusiýanyň binasy bar diýip bir eşitdim şoň ýaly sapakda aýdyp geçipdirler diýip. Bunun ýaly öğredildi bolmaýar. Yani bu taýda özümüzi aldatmaýaly diýjek bolýan-da. Meseleniň häzir eger bir ösen ýurtda, bilim tarapdan, hemme tarapdan ösen bir ýurtda şunuň ýaly bilgi ya şunuň ýaly sapaklar geçilse de bilgisizlik, jahilleşdirme. Enatalar halk bolup bu hökümetini hem başkasyny hem hemmesini başyna giýet diýjek bolýan-da. Munuň ýaly rejimi bir menudam saklamaýarlar. Yani bizim saklap oturanymyz mene şu bilgisizlikden şu rejimi saklap oturýarsa, öz hakymyzy, hukugumuzy bilmeýänimiziň sebebi. Hamala bular näme diýse hakly. Bular bizlere näil durmuşda ýaşasa da haky bar ýaly. Beýle däl. İslendik birimiz birisinin maşgalasyny bozmaý hakymyz barmy? Elinden pulunu almaý hakymyz barmy? Gazanan pulunu. Ya bir zadyny malyny, mülkini almaý hakymyz barmy? Onda bu hökümetiňki hem ýok. Açjak oturan ýerim şu rejimiň edoturan zady jenaýat. Bular özleri gowy bilýär, özleriniň edoturan jenaýatdygyny halkdan hem gorkusy aşyp gitdi bulan gorkusy. Bulan özüniň edoturan jenaýatynyň ne derece uludygyny, halk bulary nädip asyp alyp atyp alsa da haky bardygyny bular özleri gowy bilýär bu jenaýatkar topary. Emma halkymyzyň bilgisizliginden, bilimsizliginden peýdalanyp edenetdirlik edip oturýarlar. Men şulary goşjakdym, biraz uzun boldy, sağ olun, jemledim sözümü. Sağ ol Arslan kardeş. Baş üstüne Bahar hanım. Size söz verelim, baş üstüne. Şiyan Leyla hanım bellek geçti da sen kıyız divay deyip de. Indi öýüňde şol ýaly kyza hemişe hyzmatdadyr, aýagy ýer tutanlar. Men diýjek bolýanym, bizi şu hala häzir ýalaka, yaranjan köpdir. Bir zat aýtjak bolsa çekinip gorkup durýan köpdir. Köpdir däldi hemmemizem şol ýaly Türkmenistanyň içinde gepläp bilýänler. Bu mektepden gelýär. Öňünçe öýüňde nemedip şol ýaly gyz diňe iş etmeli. Erkek oğlan bir zat diýse de sen gepleme. Mektepde de erkegi gyzy nemesi ýok, onuň bary okuwçylaryň hemmesine de haýsy bir plan kesin. Biz özümizde mektepde nemeden wagtymyz pasewetde işleýän myň çagasy, atasy, oňky häkimlikde işleýän myň mol. Şol ýaly okuwçylary öňe geçirýär. Osan olaryň bir düşünmedik ýeri bolsa da mugallimden arkaýyn sora bilýär da, men şu ýöne düşünmedim diýip. Ýöne men iz kaparda da oturýan. Men täbir garyp maşgaladan. Ýöne şonu baryp şu ýöre men sorajak bolsam üstüňe gyýgyryp okuwçylaryň içinde maskara edýär. Ýöne şeydip mektepden başlap biziň dilimize basa geldiler. Gepläp bilmeýän boldyk, hakyny talap edip bilmeýän, çekinip durýan. Finlandiýany görýäsler biz. Nemeden izledim YouTube'dan. Bizde internetim şoň üçin daşary ýurtdan öwrenmesin. Ösen döwletlerde näme bar? Bilimmi, medisine nemesimi, saglyk baradamy? Şol ýaly zatlar ýa-da bir şäheriň owatlygy baradamy? Şol ýaly zatlary öwrenmesin, bilimi bolmasyn. Diňe şu mektebe gidip gelsen
Yani mektebe gidende insan bir zat öwrenjekdik gider çağalarda şonun bilmesin. Ýöne yok men bu mektebe gelmeli, gelmesen mugallim urýar. Ene şol düşünje bilen gidýärler mektebe. Bu mektepden alsam mugallim meni urar. Ýa-da mektebe pul bermeli. Ana şon ýaly düşünje kellelerinde de ol bir men okaýyn, men bir plan wagat bolaýyn, bir wezipeli işleýin, men bir işe ýaraýyn, bir döwletime yararly bir çaga bolaýyn diýen bir akyl, pikir ýok. Şonu şu pikirlenmez ýaly derejäge getirdiler-de öň Russiýa döwründe de şeýledi. Indi garaşsyzlyk bolandan soňra eden etdilik. Sebäbi näme ene şu taşary ösen döwlet taşary ýurt. Ösen döwletleriň nemelerini öwrenmesin. Şu Türkmenistana peýdalýan bilimdir, saglykdyr, başga şäheriň owatlygydyr öwrenmesinler diýip. Şoň üçin hem internetde kysy bilgisi bolmasyn diýip. Men Finlandiýaň okuw, şonuň nähili gurulşy bir baý döwletem däl şu demesi. Ýerinden çykýan bir baýlygym ýok şonuň bar. Ýöne özleri şeýle bilimi östürip soňam bir ösen döwlet ýerine geçipdir. Özüm şu okuwçyň ýa-da hiç bilmeyen bir ikilikçi diýler, şon ýaly sagadyndan, okuwundan pes nemedäki galan okuwçyny ýetişdirýän eken şonda. Bizde diýe beýle okuwundan izagalak, olar ýaly okuwçy ýok diýe, şon ýaly okuwçy bolsa diýe şonu biz ýetişdirýäs diýe. Bir de birim aýratyn türklerde diýendir özel okul diýip. Aýratyn bir mektep ýok şolara. Aýratyn okudur ýaly, ýa mektepden galyp okar ýaly, sagadyndan galyp okar ýaly neme ýok. Şonu okuwçyny ýetişdirýär, mugallim ýetişdirýär şonu. Näme bizimkiler ýetişdirmeýär? Bizimkiler bar, başymyzdaky oturanyň bilimi ýok. Şol bilenak özüniň biriniň eliniň aşagyna gezipýär şu wagt. Orson Russiýanyň eliniň aşagyna gezipýär. Şol özüni ýetişdiresi gelenak ozan ol okuwçylary nemet bilmez, mektepden okuwçylar ýetişdirmelimi, bilimli gyý çağalary okatmaly, esasam gyý çağalar gaty çalt öwrenýär. Şoňa neme organizmi şoňa uygun. Bir zat bolsa şonu öwrenýär derek çeki özüne de gowluk bolsun, erwetlik bolsun şonu gowlukdan östürel diýmeýär. Näme üçin? Sebäbi öýse bilimli o çağalar köpeljek. Ondan soň bu döwleti onuň elinden aljak ýa-da döwletini östürjek. Ana şoň üçin hem gorky bar. Şu watlykça şolar aýdaýyn. Sag bolun. Sağ ol Bahar hanım. Aşul hanım size söz vereli başladyna. Hoş geldiňiz. Sağ olun söz verenňizde. Salam kardeşler, yurttaşlar. Şi çağa terbiýetinde diýe biller şol öňki teter döwründen bäri aňymyza salynan pikir barda, enatalaryň çağalara nähili terbiýe berşi, aňardan gelýän nähili çağalarna gaty demek, taýaklap ýola salmak ýa-da sögünmek, şoňa kemsetmek çağaňy şon ýaly terbiýe bilen terbiýelendirilen çağalarymyz. Emma çağalary gaharlanmanam, urmanam, tökmänem terbiýelep bolýan eken. Oňa hiç enatanyň, käbir enatalaryň akly ýetmeýär diýen, pikir ýetmeýär. Seniň çağaň näme üçin ters iş etdi, ýa-da näme üçin ogurlyk etdi, ýa näme üçin okuwga gidip gelenok. Sen onu ilki urup sökmezden onuň sebäbini gözlemeli. Kemçiligi özüňden gözlemeli. Näme üçin men çağam muňýar boldy diýe. Meselem ýanyndakylardan kim geyindirýämiň, ýa-da bir zada kim tinýämi, ýa-da bir zada düşünmeýämi okuwda. Şonu ilki bilen şonu özüň derňemeli, öwretmeli. Meselem diýin, şu wagt ýurtda
bolan wakalar da biri 15-16 ýaşly gyzyna gaty degip sen näme üçin telefonda gürleşýäň diýip şu wagtky döwrüň ýagdaýda gyzy okutuşdy. Şonu şu derejä eltipdir. Ýa-da bir ogly gaharyny getiripdir, kakady urup, elini döwdi, taýaklap. Şol ikisiniň ilki özlerinden görmedimi özleriniň kemçiligini, näme üçin çağalaryny taýaklap ýa okutuş mäne mejbur etdiler. Ýa-da şu gyzjaga 20 ýaşynda böli çağalar wagynda 3 gedek sorasa da şonu tuledy goýbermändir. Şo balana siýenini integem şo 20 ýaşyna ýetenem bolsa aýdyp şo molumdan näme diýin şu molum ýatlap şoňa gahar edip integem. Çağalar wagynda da şolara göwnejäý terbiýe berilmeýär çağalara. Çağalarymyz, ýaşlarymyz terbiýesiz, bilimsiz ulaldylýar. Biziň çağalarymyz hiçsi dünýä bayraklaryny almadylar, dünýäde çempion bolmadylar, çempion bolarlaram Süleyman Çağatçygy öldürelleriň çağalardyr ýa şoňa meňdeşlerdir. Türkmenistan biziň ýurtumyzyň hiç bir çagaty ýaşlary dünýä derejesine çykyp bilmeýär. Mesela Süleyman Çağany alamada ýa-da Altymyrat orator diýip hem Türkmenbaş döwründe şonam öldürildi diýip ýaýrapdy. Özü ýaraman hattalanyp öldü diýselerem. Şoň ýaly dünýä derejesine çykjak bolan ýaşlarymyzy Şolanın sesi gitti. İnternete gitti yanlışmasam. Size sesi geliyor mu yoksa? Gelen hatta. Yok, sesi yok. Ayşegül hanım geplek va geldi. Şoň ýaly ýaşlarymyzyň öňüne bata gatyp durlar. Şonunam ýaşlarymyz ýa-da enatalarymyz özleriniň käbir näme diýen doga bitdi başarılı çağalaryny şu wagt agdyma dilime gelen ok. Çağalaryny ýüze çykarasy gelen oklar. Meselem menim öz obamda bar da biriniň ogluny sorak gelipdirler. Ýöne ýetenek başynyň diýip ýöne bermändir tebäp ulanyp ýok etýärler ony çağany. Şoň ýaly derejeye ýetirýärler. O ýüzdenem enatalan köpüsi bilimli çağatynda ýüze çykaryp bilmeýär. Meselem bilimli bolubam şolurdan gowy bilýän çağatam universitetde institutda synarsa o çağa ýykylyp gelýär. Ýöne dekanyň bilemok diýip ýasada geçirjek şo çağany diýip şo çağa enatasynyň puly bilen okap beren çağalar bar. Ana şoň ýaly çağalary, baý çağalaryň elini soňra nädip janyny anjak olar medisinaly okap berler. Ene bilimli çağalara okap bilmän ýurdumda bilimsizlerim puluň arkasyndan okap berler. Okuwlara girjek bolsaňam ummatsyz pul tölemeli, pul töläň soňam çäreden çäre gitmeli, ýurtda hiç ýyl bilim berilmeýär. Böyle sağ olun, pikirim cemlet. Sağ ol Ayşegül hanım. O fikirlerini paylaşan için. Muhammed kardeş baş üstüne size söz verelim. Indi men esasam şu enatalara ýüzlenmek isleýän. Enatalar, ýyldaşlarymyz, ýurtdaşlarymyz
Ne şu birinji bilen käbir nemeler bar. Bir hakykatlar bar da adyny dogry goýmaly hakykatlar bar. Biz bir kanun hökümet diýdik. Hakykatdanam bir kanun muny hemme iş kabul edýär. Şunu kabul etmeýän erkin öz pikiri bilen soralan ýagdaýynda ýa-da öz aňynda düşünjesinde şolaryň bir kanunlugyny ýa-da edýän hereketleriniň iň bolmanda kanuna gawat gelmeýänini ähli halk kabul edýär. Hala öz düşünjesinde, hala öz daşdogrugyny paýlaşyp gurrun edilýär. Indi onda biz hakykatlardan ýol alyp ýörejek bolsak onda şulara garşy bir nemämiz bolmaly da. Ähli umumy bir düşünjämiz bolmaly. Şo düşünjedem esasy iň uly bir güýç şo düşünjedir. Şo düşünje bir halk eýe bolan güni bul adamlaryň ýa-da bir kanun jenaýatçy toparyň şol oturan ýerinde oturmagyna hiç il mümkinçiligi ýokdur. Ene biz köp nemelerde biz endi ömrümizde ýaşadyk, ýöne çağlarymyz bir hor bolmasyn diýip şolaryň ýagşylygy üçin elinden geleni edýärler. Ýa ýurdun daşynda okutjak bolýarlar. Yani ýurdun içinde de goşmaça kurslara gatnadyp, goşmaça nemeler edip, sapaklar alyp, şeýdip ýetişdirjek bolýarlar. Elbetde gowdat, elbetde dat däl. Gowdat ýöne ol diýmek näme diýmek diňe bir ýankaly çağny ýetişdirýär elbetde. Ýöne şo wagtyň özünde boldugundan ýankaly bir erkin düşünje bermäne çalışmaly. Ýankaly bir hakykatlary dogry görkezmeli da çağlaryna. Ýa-da çağlar nämen öz töweregimden bilýän 10 ýaş 20 ýaş arasyndaky çağlar ýankaly bir häkimiýete garşy bir gurrunlar aýtsaň edil sen onuň dogry däl, onuň ýalňyş diýmese-de ýa-da ýüzünde gözünde bir gorky alamaty dörýär da çağlar. Demek ki biz çağlarymyza bilim berýäs ýöne diňe bir ýankaýalyk dil meselesinde bolsun ýa-da belki goşma aýyrmak diýeli. Şoň ýalatlarda belki bilim berilýär ýöne goşmaşatyndan biz öz hereketlerimiz bilen çağlarymyza görelde bolmaly. Bu çağlar eýe dünýä garaýşy erkin görnüşde ýetişmeli da. Başka görnüşde biz özümiz ýurdun daşynda ýetber gatyr uly bölegi halkyň iş öndürýän hereketli bölegi diýeli, iş öndürjülikli bölegi. Biz mediany myzarlaýas, türlü habarlar görýäs, seredýäs. Şu ýerde mysal üçin aýdýarlar, ikinji Koreýa, ikinji Demirgazy Koreýa diýip aýdýarlar. Mysal üçin Türkmenistan şoň ýalak diýip dünýäň ýüzü gyýgyryp türlü dillerde. Biziň düşünýän dilimizde şunça informasiýa bar Türkmenistan hakynda. Düşünmeýän dillerimizde de şol bar aslında. Gatykän mediada şeýdip neme durlar. Ýa-da ýakynlykda Awganistanda habaryňyz bardyr, internet dollugyna ýapdylar. Ony dünýä bol gurrun edýär. Demek ki daşynda halk şonu arkaýyn media çykyp şoratlan gurrun edebilýän bolsa, onda näme üçin şo ýurdun eýeleri, şo ýurdun watandaşlary şoratlan gurrun edebilýän? Şunu enatalar geljek nesile görelde nusxa bolmak üçin şu zatlar hukmany suratda bir birlenmeli mükadiýän her kim enata öz gezeginde. Diňe öz çağlar üçin, agtyklar üçin pikirlenende de her bir enata pikirlense ýurdun giden uly bir bölegi hem şo düşünje eýe bolýar. Şo hakykatlaryň adyny dogry goýmaly, dogry seretmeli. Dogry özümizden soňky ýa-da şu wagt çağlarymyza, nesillerimize şunu hukmany suratda ýetirmeli mükadiýän. Bilim
meselesi hem şoňalyk, ýankyýalyk. Bilim meselesinde de internet yapık. Yani dünyanın yüzünde şeyler ösen ululu nemeler var, ötüşler var, informasiyalar var yani. Bizim nesil şu zatlardan mahrum. Şunu bir düşündürecek bolaýanmyda da şu wagtky mektep çağlaryny şunu düşündürecek bolsak, ýa şu çağlara yeni bir 10 ýyl şulary, mysal üçin onu oturan bir mektep okuwçysyna yeni bir 10 ýyl düşündirmemiz gerek. Näme üçin? Fundamenty ýok, altyapysy ýok. Şoňalyk bir nesil dowam edip gelýär häzir. Şoňa enatalar dikkat etmeli, üns bermeli. Ben jemledim, sag bolun. Sağ olun Muhammed kardeş. Bahar hanım menem bir boşup geçeýin şu ýerde. Ondan soň size söz bereyim. Yani Arslan kardeşimden, Muhammed kardeşimden, beýlek kardeşlerim bellep geçdiden şu ene atalar hakyny, hukugyny talap eden güni eýam şol hemme zat bir awtomatik şekilde bilimem hemme adam ortağa gelecek diýip şu doğrudan hem konstitusiýany öwrenen her bir ene ata öz çağasyny ýankyýaly pul berip bilimsizlige itmezdi. Ya da ýokary hujaýyna pul berip öz çağasyny şoňa okutmak üçin ya da şu çärelerde geçirmek üçin wagtyny boşuna sarp etmek üçin beýle bir ýagdaýa gelmezdi. Sebäbi her bir watandaşyň, her bir ene atanyň şol konstitusiýany öwrenmesi gaty derur diýip bellemesi dedim şu ýerde. Bahar kardeş, baş üstüne Bahar hanım. Enatalar doğru bellekeşdiň Aýjan hanım, enatalar esasam şu bilim barada gowy talap etmeli çağalarynyň gelejegi üçin. Ol ýöne mugallimler etdi, gidip gelýär mugallimler okudyňdyr diýse, o mugallimlerden hiç ile özüň talap etmesen mugallimler aýymda bolsan, aýlygym gelsen boldy, gidip olaram okuwçylar ýaly bolup gidip gelýär. Şoň üçin esasy enatalar talap etmeli. Näme üçin neme diýe halk maslahaty diýe de halk maslahatynyň halk seçdimi halk maslahatyny? Bize gerekmi şoda? Bilimde haýsy ýerimizde biziň peýdasy bar şonuň? Bilimimizemi? Ol duşuna özü bir masraf neme çykdyjy halk maslahaty diýen zat. Geýimi bar onuň hemme zady halkyň boýunda. Näme üçin şu halk maslahatyna çykaryljak puly bilime ýatyrsynlar, bilimi östürsünler. Ene şeyse bolar. Bir de enatalar esasam talap etmeli çağalarynyň nemesini diňe gyý çağa diýip oturmalylar. Biziň çağalarymyz gaty zehinli. Häli şol bilimiň ýok ýerinde, gömük ýerinde de bir zatlar okujak, biljek bolup tutlaşýarlar. Ýöne hiç zatdan habarlar ýok, internet gysykly. O neme diýendir? Germaniýada diýdim, nerede bir ýurtda näme pikir alşýa, näme diýe bilimini östürýär biziň çağalar, doktor Germaniýanyň doktorlary bilen diýme şolar ýalak bir yalan ýaşyryk zatlaryň bir habara goýýarlar. Nerede sen ol Germaniýa bilen pikir alşar ýaly, bilimini östürer ýaly. Sen Türkmenistanda internet barmy? İnternet ýok. Nerden onu ýalak edip yalan gepler bilýärler. Bularyň mara dogulşy, duruşy ýalan, durmuşy ýalan, özüniň bolup ýörüşi ýalan. Men prezident diýip oturşam ýalan, prezident däl o. Halk tarapyndan saýlanyp seçilip gelmedi. Bu halk maslahaty halk saýlamady. Nemede halk maslahaty bize gerek şo bolsun diýen hiç halk ýokdur, habarlarym ýok. Özleri çykardylar, olam özlerine peýdasyna näme şo halk maslahatyna çykarjak puly bilimine ýatyrsa, ene çağalar bilimli bolardy. Ene Türkmenistanyň içinde hiç neme ýokdur, bilýänler öwrensinler. Demäni Finlandiýadan men bilim konusunda Finlandiýa gaty ösen eken da ýama göwnüm gitdi men şoňa. Bu täze Türkmenistanyň hökmen bolmaly bu zatlar boljakdyr.
Ine şunu dinlese polisiyalar wamy, mehemeler wamy, bular näme diýe diýip bar hökmen dinleýärler, haçan gelip bizi ýakargalar diýip. Ine şolar gowy dinleseler, näme täze Türkmenistanyny hökmen bu zatlar boljakdylar. 16 sagat okuyam, 12 sany kitap papkasynda, o papkan aşağı ýertilýär agyrlygyndan. Ýene şon ýalam näme depter. Näme üçin biziň näme çağlarymyz kompýuterden nämetmeýe, okuwda kompýuter ullanmaýarlar. Ösen döwlet bolsa bilimi şon ýaly o Germaniýa bilen daha pikir alşyp bilimini ösdürýän bolsa onda kompýuter bilen kompýuterden bir zat bilmelidir çağalar. Ýöne kompýuter sowgat berdi. O sowgat berenem bir gezek berdiler, soňra ýygyna aldylar. O kompýuteri berdi diýen ýalan gurrunam ýaýratmasalar. Bizim çağalarımın ýagdaýy şeýle, onuň üçin enatalar gaty syky durmalydyr. Siýasata goşulma diýip çağalaryny gysmaly däldir. Siýasata goşulmady haýwandyr. Haýwanyň siýasatda haqqy bardyr. Haýwan gapyňdaky eşeğine ot vermesen, şol sen işin etmäne ýarayan nädirler? Oňam haqqy bar, talapy bar. Ona otunu verecektin, hem de zaten karnını doyurup ondan sonra da ullanyansın. Eşek diýersiň şonu. Nämede insanyna hökmenem siýasatyň içinde bolamaly, doglanyň siýasatyň içinde. Men kanun bilmeýän diýip meni her ýyly ýalňyş kanunlar bilen cezalandyrmaly diýen zat ýokdur. Bilmeýäniň hem kanunyna haqqy bardyr. Ýöne şonu eden ahlar täze başyndaky oturan mafiya, bir terrorist, talaňçy, enatalar gaty syky durmalydyr çağalarynyň arkasynda. Birem täze Türkmenistan hökmen guruljakdyr, onuň beýnesiniň içine gowja soksullar. Ýöne hemme de bilimi, hemme de adam östüriljekdir şo täze Türkmenistanda. Häzirden hem çağatynyň arkasynda dursunlar, talap etsinler. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. O pikirlerini paylaşan için. Oğuzhan kardeş başüstüne söz verelim. Sağ olun söz vereniz üçün. Şu ýerde bir bellek geçeýin diýdim-de, bir zat ýadymdan çykdy. Şu 30 ýaş bilen bir 50 ýaş, 60 ýaş aralygyndaky adamlar bardyr. Şular ne enatalaryndan ne de çağalaryndan. Şularyň öňünde biz ne enatalarymyzdan gördük, ne de çağalarymyzdan diýinde. Iň agyr ýükü çekip beren şu wagt biz. Şu ýaş aralykdaky. Enatalarymyzdan bir iwaly nemedat görmedik, indi gelecekde çağalarymyzdan hem görmejekis. Sebäbi ikisiniň ortalygynda galdyk biz. Biz şoň üçin halk bolup hak hukumyny talap edilmelidir. Talap edeniň bilen hiç birti oturmagy mümkin ýokdur, mümkinçiligi. Bular 94-nji ýyldan bäri ýurt adatdan daşary ýagdaýda gelip gelýändir. Sebäbi haky, hukuky, kanuny, kanun çykarjy, kanuny ýerine ýetirji, endi adalaty, hukuky ele geçiren günden bäri ýurt adatdan daşary ýagdaýda gelýändir. Bular ondan sonra diňe höküm bilen ýöretip başlandyrlar. Diňe buyruk bilendir. Biz şoň üçin täze Türkmenistanda hak, hukuk, adalat hemme zat dikeldilmelidir. Çağalarymyz gelecekde insan şeklinde ýaşamalydyr. Sağ olun. Sağ ol Oğuzhan kardeş. Arslan kardeş başüstüne söz verelim. Sağ olun Ajahan hanım. Haz Bahar hanım gowy bir zady ýatlatdy da. Siýasat diýip inseredin illeşler. Bu bilimsizlik hakynda gürrüň edersiz, daşdy öreňizde ýa tanyş bilişiňizler bilen. Şo wagt oturup bu siýasat diýseler, şo taýda düşüniberiň. Bularyň siýasaty bizi bilimsizleşdirmek, bizi jahil goýmak. Diýmek bularyň siýasaty şu, halky bilimsiz saklamak. Indi bu häzirki siýasaty goldap ýörenler var. Şulara hem aydın. Goldap ýören siýasatyňyz halka garşy bilimsizleşdirmek,
alıp barılı oturan siyasat size şunu golda otursunuz. Arkadağım yenen bir zadım deyip aydı berip yenen bir zad edip bularım yadında saklasın ede oturan cenayatının neyle olduğunu ve kime karşı edil oturan cenayatıdığını. O garaz bu siyaset deyip korkutacak olarlar. Ya güclenici yine birisi yine kimisi şulardan korkman. Şulara deyin. Ya bilimli olmak ervet mi deyip. Ya bilimli olup yurdunu östürmek ervet zat mı deyip. Demek bu siyasatı goldap görenler kime karşı eken? Bize, halkımıza, bizim nesillerimize karşı, bizim nesillerimizin geleceğine karşı eken bunlar. Yurdumuza karşı olup çıktığı bu bunların. Ama sağ olun ben cemledim. Sağ ol Arslan kardeş. Şu yerde kardeşler katı goy fikirleri ortakta. Şu Türkmenistan'da hak hukukun yokluğu, adalatın, konstitusiyanın işlemeyendiğini her bir ene ata bilmelidir şu yerde kardeşler. Muhammed kardeş baş üstüne. Hemen neme deyin, kıysaca aydeyin, yine şu yurdun içinde diye, şu Milli Halat Komitetine karşı, bizim yaşlılarımıza karşı diye her türlü nemeler alıp baryalar diye de gizlilik gülen onam. Propagandalar, ne şular tanıyanız, meşhurlar, dinleyeniniz, meşhurları anana ayman bular, vatan dönüdür, halk düşmanıdır, teröristler deyip indi. Şu yerde bir teröristin ya da vatan dönüğünün, halk düşmanının nähilek bir iş edýänini neme delin, o aňymyzda düşünjämizde bir canlandyralım. Ya da şeýle bir soraw berelim özümizde, hormatly enatalar. Çağlarymyzy jahil goýan kimdir, bilimsizleşdirýän kimdir, halka değişli bolan yurdun baýlyklaryny ogurlayan kimdir, ondan soň halky yurdun içinde işsiz goýup, halkyň içindäki ekrançylygy, maldarçylygy, topragy önümsüzleşdirip, halky işsiz goýup, çağlaryny taşlap yurdun daşyna çykmana mejbur eden kimdir? Şular halkyň gahrymanymy ýa-da halkyň dönügimi? Şu zatlar bir deňeşdirmeli. Şuňa özüm bizim köp nemelerimize, düşünjelerimizde sorawlara jogap berýär-de. Kim ýurda garşy, kim halka garşy, kim watana garşy, kim halkyň bähbidi üçin öňe çykýar, kim halkyň bähbidi üçin, geljek nesilleň bähbidi üçin öňe çykýar, gürleýär, aýdýar, diýär. Şu zatlary deňeşdirse ýeterlik. Yurtdaşlarymyz, ýyldaşlarymyz, hormatly enatalar, şunu bir düşünjäňizde bir aýlan diýeýin. Ellerek jemledim. Sağ olun. Sağ ol Muhammed kardeş. Bahar hanım baş üstüne size verelim. Şu 97-91-nji ýylda garaşsyzlyk diýdiler da ýalanam bolsa indi ady garaşsyzlyk aldyk diýip inandyrdylar. Ýöne garaşsyzlyk almadygymyz belli. Türkmenistanda hiç bizim erkimiz ýokdur. Şonu enatalar göz öňüne getirip görmeli. 91-nji ýylda garaşsyzlyk aldyk, biz öz başymyza bolduk diýip begendik. Indi bizim ors üstümizden elini çekdi diýip. Şondan soňky durmuşy bir göz öňüne getir. İşsizlikdir. 87-de, 86-da eýem işsizlik başlandy da. Ondan soň garaşsyzlyk boldyk. Indi bizim öz ýerimizden çykýan baýlygymyz özümizde bolmaly. Halka fabrik gurup berer, ýene bolar, bilimimizi östürer. Diňe işsizlik başlanandyr. Soňra ýurtdaşyna zat getirip satmana başlandyrlar, Eýran ýakyn bolandan soň. Ýuwaş-ýuwaş taňam işlemäge gidip başlandyrlar. Indi şu bilimin ýoklugy. Mekdepde okajak men bir bilimli bir boljak, mugallim boljak, doktor boljak diýen nädirler? Türkiýe işlemäge gidecek diýendirler. Men bilimden yurdum çöküp otyr diýenlerdirler. Türkiýe gidecekdim ýol, vizamy
Kol çekmedi, vize veren aktif kıynanyandirler. Sebäp diňe näme diýe aç-tok düşünde darı verir diýe da şonu ýalak aç halk diňe pul düşüner ýalak ýola itekläp otyr bizi. Indi biz başymyzdaky oturan jenaýetçi terror topordan o yerini düzet bilimi östür diýip diýmeýär. Sebäp olar oňarmýar, oňa ýetjek akyly ýok, oňa ýetjek ukyby ýok. Döwlet ýöretip biljek ukyby ýok. Şonuň üçin indi mektep çağalar çağı bolýar. Sebäp habarlarda da daňatan günmatan näme iki näme goşa kellel diktator telewizorda näme diýip otyr. Çykyp ýöne öwüp otyr. Türkmenistan ösýär. Han niresi ösýär, haýsy ýere ösýär. Näme ütgeşme bar? Bir ýerde iş köpeldimi? Onun ýa-da bilimlerini östümi? Ýa-da şol ýurtda bir okuwçylary göýberip okudyp gelip bir wezipe edip, olan wezipede işden ýerinde bir zatlar bejerip otyrmy şol bir östürýärmi Türkmenistanyň bir ýerini? Ine şuňa enata düşünmesi gerek, çağasyna düşündirmesi gerek. Bizem telewizorda diňe ay Türkmen maşy şol şey dip dinleýedik. Ýöne azatlykdan dinleýedi enatalarymyz bize de oturup dinlediýdi. Ine şondan biziň kellämize goýýardy. Ine şol adam şunu aýdyp otyr diýip o wagtlary azatlyk bardy. Tegelek stoluň başynda diýip gepleşip bolýardy. Ine Halmurat Söýünov Halmurat aga osan ýene de bardy. Şu Türkmenistan barada ýagdaýlary aýdyp oturan nire gidip barýanymyzy bize düşündirýärdi. Indi häzir sana azatlyk gerekler, enatalar çağalaryny düşündirmez şu zatlary. Ýurt çöküp barýar diýip bir täze Türkmenistan guruljakmyşyn diýen bir törek taşyň bilen şeýle bir zat barmyka diýip azjyk öňe ymtyljak bolmaly. Täze Türkmenistan gurulmasa bilim diýen zat dikelmeýär. Sen başyňdakylar bilimi östürmeýär. Sen oňa ýeterli ukyplary ýok. Sen bir ýere baranda Serdar diýen adam salamlaşmaly bilen aga. Ýersizçe göküz ýaly bolup müňderlik geçip barýar. Gelip Türkiýe gelýär, Erdogana ýere iýbiçkiňiz nähili diýer. Bir prezident men diýip beren adam aýtjak, bilimli adam aýtjak zadymy şo? O näçe institutlardan kowulyp atasynyň puly bilen gutaran bir zat. Näme 11-nji klasy 7 mektepde okap gutardym diýler şonu ýaly. Kowula 7 mektepde bitiripdir zordan. Şonu ýaly o näme näçe gedek institutdan kowulan bellidir. Şoň üçin başyňyzdan näme diýe altyn harplar bilen näme ýazyan sizin arka dağlaryňyzdan hiç peýda ýok. Özüňiz aýaga galjak bolmaly. Çağalaryňyzyň bilimine eýe boljak bolsaňyz, bilimini östürjek bolsaňyz, saglyk medisinany östürjek bolsaňyz, ýurduňyzy östürjek bolsaňyz täze Türkmenistan üçin aýaga galmaly. Beri-beriňiz bilen habarlaşmaly, köpelmeli. O siyasete koşulmalı değil diyen zat yok. Siyasete doğulan gününden mersen siyasetin içinde. Siyasete koşulmamazlık için ölmen lazım. Ölmegin gerek. O zaman siyasete koşulmarsın, toprağın içine aşağına girersin, yatarsın hezlet. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Muhammed kardeş baş üstüne. Oğlum, ben gysgaça aýdyn şonu Bahar hanym gowy näme etdi da siýasat hakynda, siýasata goşulmaly däl diýýänler. Şolardan bir soramaly da abi, siýasat sen ataň mellerinden çykan zatmy? Siýasat kim goşulmaly däl, kim goşulmaly däl, kim goşulmaly, muny bir ýerlerden buýrup gelip edilýän zatmy? Soramaly da şolardan. Yani kimine ýeçiliginde siýasat goşulmaly däl diýen düşünjäni nirden alyp näme hasabyna aýdýarlar? Ya konstitusiýanyň haýsy maddasynda bar ol? Bir esaslara dayandyrylmaly soralar we da käbir. Şondan soramaly ýurtdaşlarymyz özünden soramaly birinji bilen. Daş töwereginden jemledim men sağ bolun. Sağ ol Muhammed kardeş. Arslan kardeş baş üstüne.
Sonky şu düşünjämi hem paýlaşyn ildeşlerimiz bilen. Häzirki aýdylyp geçilen düşünjeler, pikirler, sözler, şulary ildeşler edip bildiğinizden yurdun içinde, daşynda ildeşlerimiz bilen paýlaşyň, ýaýradyň. Şu gürrüňler Türkmenistanyň häzirki jenetkär topary hiç bermeýändirler, uzak tutýandyrlar halkymyzy. Gürrüňini hem ettirmeýärler, gürrüňini eden adamlardan hem bu siyasata goşuldy diýip uzaklaşdyrýandyrlar manipulasiýalary bilen. Şu düşünjeleri kardeşlerime aýdyp geçen hemmesiniň düşünjelerini haýyş ildeşler paýlaşyň, ýaýradyň diýjek bolýanda. O enatalar çağalarımızın aladasyny edýän bolsak, doğru düzgün edelim, bolmalysy ýaly edelim. Akylyň ýolu bilen edelim. Sağ olun jemledim ben. Sağ olun Arslan kardeş. Leyla hanım baş üstüne. Bizene ya Bahar hanım bellep geçti de Ösüp Batyr yurtumuzda endep şunu dep näderler dep. Doğrudanam bizene yurtumuz Ösüp Batyrgany üçin başka yurtlarny işini teklif etediler. Başka yurtlara işe koyverediler. Reklam etediler. Näňiz işe geçecek bamy, iş paýyny şörde dep. Osunam bilim üçün başka yurta okuşlar ba, yaşlarımız üçün okuşlar açılıp durupdy. Kim geçse gelsin bizlere başvursun dep şunu diýdiler da. Kana Ösüp Batyrgan yurt şunu diýetmi? Ösüp Batyrgan yurt kaýta özüne çakyrmymy başka yurta çıkar berince? Türkmenistanymızda ina yurtumuz Ösüp Batyr gelinler bizlere okuwa gelinler, bilim alınlar bizlerden dep aýtylmymy? Kana nerden näsi ba? Ösüp Batyrganyny nerden bilse bolady? Nerde görünüp durupdy? Kaýta bu ize gitip batyr, Türkmenistan ize gitip batyr. Şunu üçün hem başka yurtlara işe teklif etediler. Falan yerde falan iş bar eken geçseňizler gelinler ýene kolaylyk bilen getesler. Ya bolmasa Russiýaga ya bir näge. Hiç kaçan ben eşitmeýänmen. Türkmenistanda iş ba, okuşlar ba, gelinler dep reklama etkenini men eşitmeýänmen. Diňe başka yurtny işini teklif etediler. Ana şunu aýtyn dedim. Ýa bu ýerde bizeni yurtumuzy bilimsizligi hem ize getip batyrgany, çöküp batyrgany şordan belli. Hiç kaçan ösmez bizeni yurtumuz. Ösmedi bundaýyn näle oturgan bolsa. Üstünde ya bilimsiz, ahlaksızla otursa. Nereden ösedi? İze gitedi. Mulat sağ olun söz bergeniz için. Şunu aýtyn dedim. Sağ olun Leyla hanım. Kardeşler, gol pikirleri paýlaşanyňyz üçin köp sağ olun. Şu ýerde gepleşigimiziň soňuna da ýakynlaşdyk. Başga pikirlerini goşjak ýok bolsa menem öz pikirlerimi aýtsam dedim. Şu ýerde indi bir ýalan, bir propaganda bardy öňümizde. Ýalany hem izgiderli 7-24 diýilýär, 7-24. 24 sagatlap telewizioniýadan düşmäni, medpugatdan düşmäni, diňe ýalany tekrar gaýtalap dursaň izgiderli şekilde. Olam hakykat ýaly bolup bir türkmen watandaşlarymyzyň beýnisine guýulypdyr da. Şol hökman şol kanun ýaly. Hökman şol ýerine getirilmeli ýaly düşünjeler häli häzirem dowam edip dur. Ýöne biziň garşymyzda izgiderli ýagdaýda, izgiderli bir görnüşde, sistematik görnüşde jenayet işläp oturan bir jenayetkär bir topar bar. Munan biz geçen gepleşiklerimizde de kän belläp geçdik da şol jenayetkär toparyň aýaklary bolup hyzmat edýänem ýurtda özlerini polisiýa diýdi, hukukçy diýdi, mahkama diýdi ýa-da türmelerde ýanky insanlar beýguna türmelere sokup öldürmek, urmak, gıynamak, şon ýaly
zatları elbet bir elhenç bir jenayetleri izgiderli işläp duran bir jenayetkär bir topor bar öňümizde. Bulan bizim eýýam konstitusiýany, kanuny öwrenmediğimiz üçin şu jenayetler izgiderli dowam edip dur ýurdun içinde. Biz şolaryň öňüne geçmek üçin şol her gün şu konstitusiýanyň indiki geljekki gepleşiklerimizde şu konstitusiýanyň bir maddasyny okap geçsegem size yetirmek isleýäs watandaşlar. Eger neme başga bir ýol bilen öwrenmek isleýän watandaşlar bar bolsa, hökmany suratda kitapxanalara gidip şol konstitusiýanyň kiçijik görnüşleri bolmaly. Broşura görnüşinde çıkarılan Türkmenistanyň konstitusiýasy diýip ýürüýte kitaplar bar. Ana şolary okamagy şu ýerden biz maslahat bermek isleýänler. Sebäbi şolar okan güni eýýam ýanky 15 ýaşyndaky gyz çağaçyklary ýa-da mektep okuwçylaryny jenayata itekleýenem ýene-de aşaňçyz belläli şu ýerde-de biz ýene-de şol özüni polisiýa diýip halkyň hakyny hukugyny gorayan polisiýa diýip ýören haramzadalar eýýam şol ýaş neslimizi jenayata itekläp otyrlar. Bulam näme diýmek? Bulam şu ýaş nesli ýok etmek diýmek. Sebäbi olara ýaş neslem gerek däl, bilimli neslem gerek däl, diňe haramzada bir topor gerek olara özleri ýaly. Jenayat işleýän. Bahar hanym şu ýerde goşup pikirlerin bar bolsa başladyňa. Bir döwlet nähili bolup öser. Ene bir Ýaponiýada bir gyzyň videosyny goýuldy. Şu gyz birçe gyz bir köýden gatnap okuyan eken. Şonuň şu poýz ýoly aýyrmaly. Şu köýden diňe birçe başga ýaşaýyş ýok-da. Ýöne şonuň üçin 3 ýyl şu poýz ýoly aýyrmany wagzaly sýrip süpürip arasalap, gar ýagsa-da şoň ýollaryny arasalap. Ne şu okuny dowam etdirdi. Eger şol poýzy aýyran bolsalar, şu okap bilmezdi. Eşekli gidip okamajagy belli. Ene nähili çağalara üns berýärler. Şu bilimli bolsun, çağalar biziň geljegimiz, Türkiýede de şey diýip aýdýarlar. Çağalar biziň geljegimizdir diýip şey diýendirler. Biziňkiler çağa geljegi, bir döwletiň geljegi enatanyň dowamy. Ýöne şonu bilýänlerdirler däl, bilýärler. Ýöne maňa näme diýe. Häzir garnym doýsun, boldy, galany näme bolsa şo diýedi. Diňe özüni oýlaýar. Şu kapydan içeriğini oýlaýar, daşarkyny oýlanak. Ene şoň üçin biziň ýurdumyz çöküp oturandyr. Bilim bolmasa çöküp otyr. Ne Ýaponiýa näme üçin ösen? Şo gyzyň videosyny izle. Şo gyz üçin 3 ýyl bir wagzal arasalap şo gyza hyzmat etdiler. Şo gyzyň okumagy üçin hyzmat etdiler. Ine döwlet şey diýip ösülýär. Çağalara şey diýip üns berýär, bilimine, her zatyna çağalara el üstünde tutmaly. Çağa bir döwletiň geljegidir diýip. Şonda ösersiň. O biziň başymyzdaky ady üstündäki terror döwlet, terror topory biziň çağalarymyzyň geljegini ýok edip otyr. Enatalaram şoňa göz ýumýar. Bolýa ma gelip öýüňe gelip depi bermese oturup ber, siýasata goşulma diýip. Ne siýasata goşulmasaň Türkmenistan ýeri sink gidip barýar, ýok bolup barýar. Ösen döwletlere meňdejek bolalyň, östireliň Türkmenistanyňyzy. Sag bolun. Sag ol Bahar hanym. Watandaşlar şu ýerde ýene bir kirmi goşmak isledim. Sebäbi ýurtda önüm öndürmeýän bir toplum bar da. Bizde olam näme? Budjetden aýlyk alyp oturan ýanky prezident diýip aýtmaga meňe dilmem marjakda şu Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedow bar. Jenayat işläp oturan, izgiderli jenayat işläp oturan ikisany bir şahs bar. Şolaryň öňünde prezident diýen ýeri jenayatçy topor diýip şonu goýup goýber adyna.
şol adamlar var, iki tane adam var. Şoňam öňünde galstukly, zatly, kostyum balakly emedekleşip şolaryň öňünde diz beren ýa-ni özleriň döwlet işgärem diýip bir topar aýlyk alyp bir topar jenaýat işläp oturan ýanky önünü öndürmeyen bir toplum var öňümizde. Biz şoň üçin şol adamlaryň şol jenaýatynyň öňüne geçmek üçin her birimiziň şol konstitusiýany öwrenmegimiz gaty zerur watandaşlar. Şu yerden belläp geçen şonu. Şol konstitusiýany hukman okumagyňyzy ýene bir gezek ýatladýan kardeşler, watandaşlar. Şunki şu eger biz şu konstitusiýany öwrenen bolsak, şu aýdyň adamlarymyzy türmelere sokup ýok etmezdi. Şu jenaýatkär, jenaýat işläp oturan ýankyýaly toporlar. Bizim aýdyň adamlarymyzy Saparaga dagynyň döwrüne mundan 30 ýyl öň şol aýdyň adamlary türmelere sokup ýok edipdirler. Indi şu sistema şol jenaýatyň dowamy şunky günem dowam edip durda ýurdun daşyna da şu geçen ýyl ana bizim Merdan Muhammedow kardeşimizi gizlin bir ýagdaýda insan gaçakçylygyny, insan ogurlugyny edip şu Türkmenistanyň konsuloslugy alyp gaçyp gitdi. Hiç çili dokumenti, ne pasportu, ne kimligi eline ýok. Şol oglanyň şon ýaly aýdyň adamlary ýok edip ortadan aýyrmak. Bularyň edip oturan jenaýatlary sagat aýtsaňam bitjek däl, guturjak däl da. Şoň üçin watandaşlar hukman biz konstitusiýany öwrenmelidir. Her bir maddasyny tuğçen ýaly öwrenmegimizi şu ýerden ýene bir gezek ýatladýan watandaşlar. Geljekki gepleşiklerimizde görüşençe hoş sag bolun. Köp sag bolun kardeşler. Aýşegül hanym elini galdyrypdyr. Başlarsyň baş üstüne. Aýşegül hanym, goşun. Sag bolun sözleriňizde. Ýadyma düşünjeler aýtyp geçeýin diýdim ýanky bilim barada çağlara bilim berilişi barada şu her ýyl her birinji klasa baran okuwçylara kompýuter berilýär. Şonuň 19-njy 20-nji ýyllarda berilen kompýuter çağa oýunjak ýaly ekranda kükürtüň gaby ýaljak ekran bar. Onan hiç bir çağa bilim öwrenip bilmez, hatda multik da adam görüp bilmeýär, şonan hiç ulanmak mümkinçiligi ýok. Şonam prezident sowgat edip berdim diýip agdyny doldurup gurlap ötýär. Mektepde berilişi öyle bir utanç berji. Mysal üçin aýdaýyn, birinji klasda däl ol indi ikinji, üçüncü klasda medehmet kitaplarını açıp göreňde näme üçin o çağalara jorrap ýamamak öwretýärler ýa-da liste yaprak gelmemeli, çyt gelmemeli, şoň ýazatlar öwretýärler dähmet tapanda. Daşary ýurdun çağalar bagyna daky çağalara nähil terbiýe berilýär. İnternetden göreňde biz näçinçe atyrda ýaşap ötýär. Biziň çağalarymyza näme öwredip ýörler? Bu ilki bilen molumlar öz terbiýesine seretmeli. Meniň çağam aýyp bolsa da aýdaýyn, molumyz zamogy açyk diýämi dama klasa girende diýä. Şoňa hiç bir enata ýa-da molum şoňa hiç zat diýip bilenok. Nämemiş arkasynda birisi barmyş. Tanşaň bolanda, ýeneň bolanda şon ýaly edepsiz, terbiýesiz bolup girmelmi okuwçylaryň arasyna ýa-da agdyrnan spirtli içkiniň ýysyryp duran molumlar näme üçin şoň ýazatlara direktor, müdirler seretmeýär? Şoň ýa molumlaryň okutýan okuwçylaryna notaň sen näme garaşjak? Bu rejim ýykmaly indi çağalarymyzyň gele ýaşlarymyzyň geleceğini halat etmeli, biz täze Türkmenistan hükmen kurmaly. Sag bolun. Aýjahan hanym, başlaň elimi galdyrmadym da.
gaharym geldi. Ayşegül hanım, nämesiniň zamaga çykmyş? Erkek mugalym mı? Düşünüşimçe erkek mugalymdyr, zamany açyp gezer ýaly. Erkek molymyň çalbarynyň da moga çykdy ýa-mı? Ya, ýazga Düşündim. gidip durmy, aýyraň ony. Yok, Yok, ol ayırma değil. Bular Yok. kim beýdip zamany açyp gezer ýaly biziň ýaş nesillerimiziň öňünde? Bunun arkasy Gözüne 52 öğrensin güçlü yani. 52 güçlü olandı kim? Bu edile oturan cenayeta ildeşlerimiz reaksiýanyz bardyr ha. Şeýle bir gaharym elde häzir aýda oturmayın. Enese direktirmez, o da molum. Ha, şol mugallimyň inisem direktir mi? Ha, direktir. Arkasında direktör var. Direktörün arkasında da yeni bir zat Ýene vardır. bir zat bar. O zamogyny açyp ol içkili gelýän bolmaly. O kelle sağ olsa o zamogyny açyp klasa giren ertir gyzlaryň içinden birini tutup zorlar. Bular var ha erkek olanam zorlap ýörler. Bu var ha iň uly terbiýesizlik. Çağalar ine şonu görse ondan soň göze öwrenşi hemme zata. O it neme kış günle itler argaşyp durýandyr bir-biriniň üstüne menip utanmada atýar olardy. Aýny bizi var ite meňdetip barýar bular. Bu ýaman gaharym gelýär şu wagt. Bara şu öldürmeli 10 ýalyk adamy. O ýaşamagy hak etmeýär çağalary eýdi. Olur ýaly hereket eden adam çağaly ýaşamagy hak etmeýär. Birem näme golümler jorap ýamamany öwredi. Säbi ýuş siz hemme zatyňyz ýamak diýýärsiňiz diýe. Şoň üçin häzirden öwren diýe. Bu nämäni berýär? Birisi jorap ýamamany öwrensin, birisi zamagyny açyk girsin, komple çykaryp sallap ýiramal ekeni. Ene başyňdaky haramzada bolsa, ana şonu ýaly bolýar. Ösüp batyrgan Täze döwlet Türkmenistan hökmen gurulmaly. Hökmen gurulmaly täze Türkmenistan. O rejimi var, diktator rejimi ýykmaly. Bu gutardy bular. Kelläge gidiler. Ataly ogul başymyza geldi, narkomanlar hisapdan habary ýok ha. Narkotikden gowdy ýondan soň keype diýip, o ýere bir ýere çykyp bizim Türkmenistan baý döwlet diýip ýok etmeli. Halk ayağa kalmaly, watanymyzy gazanmaly. Ýöne gazanýas biz watanymyzy. Oňa hiç şüphe ýok. Gaharym elinden dilim tutulup başlady. O zamagyna açyp girmek diýen zat näme zada ýol? Haramzada. Şolarmy terbiýe berjek. Ýöne watanymyzy Şolarmy gurmaly biz. bilim berjek. Şolar ýaly düşünjesiz terbiýesiz adamlar mı çağalara bilim berip biljek? Bilimiň ýoklugy şo. Şolan ýa-ni konstitusiýanyň işlemeýändigi şo. Kanunyň işlemeýändigi. Enatalaryňam şol konstitusiýany bilmeýändiginiň alamaty subutnamasy şolar. Konstitusiýany öwrenen bolsa, şonu ýalatlar et bilmezdi şo haramzadalar. Ondan soň şolardan nähili bilime garaşjak sen. Yine de jenayetkär toporyň aýdyşy şo dünýäde 4-nji ýerde durýar diýip öwünüşi yine de yalan bolup durda. Eger 4-nji ýerde durýan bolsa, Türkmenistan 4-nji ýerde durýan bolsa, ilk bilen bilime ýatyrym ýapardy. Bilime pul ýatyrardy. Şo biziň watandaşlarymyzyň ýene de konstitusiýany, kanuny, hukuky, hakyny, hukugyny talap edip bilmeýändiginiň alamaty. Watandaşlar sebäbi her bir watandaş şol öz hak hukugyny talap eden bolsa, şol 4-nji ýerde durýan, hani newitin gazyň puly nerede diýip her gün hasabat sorardy. Her gün bolmasa da hepde 10 günden hasabat berip durardylar. Sebäbi öňünde goýun ýaly bolup duran bir millet var. Olary da gerek şol. Şol jenayetkär rejime geregen şol. Şonu ýaly bilimsiz bir nesil gerek olary. Biz şoň üçin hökmany suratda konstitusiýany öwrenmeli, hakymyz, hukukymyzy talap edip öwrenmeli watandaşlar. Hökman bu zatlaryň öňüne geçmelidir biz.
Başga pikirlerini goşjak ýok bolsa, onda şuňky gepleşigimiz has uzaga da çekdi. Jemläliň watandaşlar. Näme diýdiňiz? Jemläliň. Sağ olun Cemlal'in yönü deme bu gece bir şeyle Cemlal'in yönü indiki bu bilen kutarmalı değil yeni bir gece gepleşik etmeli mi? Yeni näçe bir näçe gece gepleşik etmeli. Bu zaman açıp verirler vami. Vapsi bu kutardı bular var adam askerin akları da. Sağ olun yönü devam etmeli bu gepleşik yine de. Bahar hanım sağ ol. Devam eder, sökman devam eder. Detallı devam eder. Atlarını, bilgilerini ortaya çıkarar buların. Kim şonu ýaly eden olsa, şol terbiyesizligi eden adamların bilgilerini hükman ortaya çıkarıp vatandaşlarımıza getirer. Vatandaşlarımızdan yine bir gede kaçtı ediyen hak hukukunu talap etmek öğrensinler. Hoş sağ olun vatandaşlar, gel beren kılıklı gururlarımız için. Gelecekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sağ olun.